Salowmalikim adamlar. Bu gün nesip edeniň oguljygymyň doglan güni. Şoňa awa ýörite bir 60-70 adamlyk restoran gürleşmek üçin geldik. Restoran kän şäherde. Gaty kän. O ýöne 150 adamlyk, bir 200 adamlyk, 300 adamlyk, 1000 adamlyk tanşlamam bar restorany. Ýöne indi şu taýda bir restoran bar, ýöne söwda merkezi. Hiç 70 adamlyjak ad duşy bolýar diýýär. Dawaçy. Oglumyz ogluň edil şu gün däl. Ýöne şoňa gürleşmäne geldim. Özüm ýagşyjan gelse reklama-da bitireris diýipdirler. Ne gelen. Men bärik öň gaty kän gelýärdim. Gyzylgül studiýa bar. Gülnar. Awa, ömri uzak bolsun. Kän gelýärdim. Awa. Şudur-da, ha? Men öň geldim bärik. Ýöne men agşam toý edip bolýanyny bilemokdym. Salam jigim. Gowumy ýagdaýlar? Ene. Tüweleme. Salam. Gowumy ýagdaýlar? A duşy ýetipdirler ha. Ene, salam gowumy ýagdaýlar? Arma. Bäri tans plaşat goýdýan ha. Ştaçda tans edip. Eee. Gowa. Tans üçin daş. Näçe näçe adam sygar kaşda tansa? 50 adam arkaýyn tans edip bilýär, dogry dälmi? Ýa 50 adam şu taýda tans edip bilýär. Içim 70 adam içe myhmany oturtyp bolýar. Ýöne bir sözi bardyr, gaty gowy toý etdi, aýak basmana ýer ýok diýär-a. 70 adam bolup girseň, aýak basmana ýer bolanok-da şeýdip. Ine, od duşi. Kuhnýasy ýewropeýski dogry dälmi? Hawa. Ramis, nememi? Mysal üçin somsa fitçi Ýewropanyň zat däl, biziň öz önümimiz zatlarymyz bar, tagamlarymyz bar. Hawa, indi görkezip. O zatlary goýup bolýarmy indi? Mysal üçin men agşam toý etjek. Maňa unaş gerek. Onam taýýarlap bilýäňiz. Hawa. Aýdym saz üçin ýörite bagşylar zatlar üçin ýer barmy? Ýer bar, hawa, ýörite DJ-ni, aparoduniýa hemme zadymyz bardyr. Ine adamlar. Predistawlýaýym hemme zadymyz. Adamlar, Selim han şu men bir hormat goýýan agamyň oguljygynyň ady. Hawa, şu özem oguljygynyň gelejekde güýçli, hawa, sportsmen bolup, edil Ýamal ýaly futbolist bolmagy arzuw edýär. Şonuň üçin şul adam her ädiminde oglunyň näçeräk aladasyny edýän bolsa, şu oglunyň adynyň aladasyny hem şonçarak edýär. Şonuň üçin şu taýda 200, 300 adamlyk ýa 500 adamlyk restoran açmady-da, 60-70 adamlyk açdy. Öňem bir restorator. Ýöne näme üçin? Az adama gaty köp wagtlyk ýadyndan çykmaz ýaly hyzmaty görkezmek üçin. Bul oglan hem Ramisjan hem köne menejerleriň biri. Bul oglan hem kän ýerlerde gowy işler görkezen oglan. Ine Has gowy işler görkezmek üçin şu wagt ýene-de ýapyşyp işläp ýör. Ramiz, biz seň wagtyňy almaly. Bolýar, sag boluň. Minnetdar. Restoranyň içi bilen gysgaça tanşarys diýseňiz, ine geliň, görüň, awa. Myhmansöýerligiň kiçjikje mekdebi bi. Rabot. Çynar siz bazardan çykarmasaňyz, siz bazara gireňzok. Kelläm agyrýar, hiňlenýäňmi sen? Alyp baryjy üçin iň kyn toýlaryň biri, toýda bäşden köp bagşy bolsa sazlamak aňsat däl. Ýöne dogumly bolmaly, Bagşylar öz araga düşünişiň wagtynda özümiz sazlaşyp beresýär. Dawaýçy biz arzuw ýoly bu gün od duşi toýda rabotaýym. Rydwanyň şu Sen sen diýen aýdymynda sen diýlen söz näçe gezek aýdylýar? 420! El çarpalyň adamlar! Ogulbibi 420 gezek diýýär. Bolup biler ol üç gezek diýilende şu bolýar indi. 13! Çapakja bu aýdym başlandy geçirip dur öýde. On üç däl. Jemi 186 gezek sen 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 diýilýär. Şu nuktada ýene bir haýran galdyrýan zat, şu gatnaşýan hemme bagşylaryň hemme aýtmaly aýdymlaryny ýörite toý eýesiniň özi Sanaw beripdir. Şo boýunça aýdýarlar. Diňe meň programmama goşulanoklar. Rüstem Hallyýewem täze aýdym döretdi BK Media Show bilen. Häzirem bileje sahnada men-ä dižet bolýan, olam Rüstem bolýar. Dawaýçy, göreli kim Rüstem. Sende-de hakyň bar-da ýaşlar. Ony oňarmaly adam bar-a. Käbir diktorlar bar atlandyryp durmaýyn. Uly adamam bolsa bir şutkasy grubyrak bolýar bilýäňmi toýda zatda. Sen hemme zady ýerbe-ýer goýýaň. Janyň sag bolsun görýändir. Taňryýalkasyn. Allajan. Allah razy bolsun. Sag bol. Sag bol. Gaty begendim. Bu toý at duşy sowuldy, indi nesip bolsa agşamky toýumyz Balkan welaýatynda Balkanabat şäherinde. Dawayçe. Dowam edýäs. Rabotaýyn. Bu halypa Döwran Saparow çaýa çagyrdy. Ine toýuny sowduk, gaýtdyk. Ondan gel diýdi. Indi bizem häzir baraly halypanyň nesip bolsa ojagyny görüşeris häzir. Gowy oglanlar! Rodnyýe! Ana, indi Ahal köçede-de ýoluň urjygy adamlar şäherde-de kän marojna. Şäherde Babyl diýilýär, o ýakky onuň kapuçino ýene-de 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 hawa şu taýda daş baržomdan ýasalan çaly çelima-da. Ine geldik. Doňdurma dünýäsi. Halypalara bir elimiz boş barmaly ýa-ni. Ýör Döwran. Ine. Iki ädimjik ýerde original italýanskiý marojna ýa bolmasa plambir, babyl, ul-bul söz ýokdur geliň. Ýöne bir kyn zady bar, o-da näme? Gelseň hökman öňde on adam bar. Gowy zadyň hyrydary köp bolýar-da. Garaşarys ýöne artist diýip belki ýol berseler bizem Ýol alyp ylgabereris. Ýene bir zat aýdaýyn. Dostawkasam bar, ataň saçak nomeri bar. Her kim sýomkadan gaçýarlar. Her kim gaçýar. Gaty gowy. Kamera alyp giräýmeli eken. Ýaňy on üç, on dört adam bar. Bir adam galdy. Kamera alyp giräýmeli eken. Her kim kameradan gaçýar-da. Men hemişe-de aýdýan. Normal aktýoryň diňe ukusy özünden bolar. Galan zady Ilden günden geler durar. Geldim, hemme zat saňa mugt. Mazyňyň ýarsyny alyp gitseňem agam salkan diýdi. Daşary ýurt diýipdim. Pahlawa arasyndan marožnajyk garylan şeý kerpiç bilen grawer goýýarlar tap-tap. Üstüne bir türk çaýjagaş. At duşy bolupdy. Şondan 5 esse arzan ine bärde-de şu pahlawa bilen marožna garypdyrlar. Tagamy 5 esse arzan, 5 esse-de gowy diýip bolýar-da. 23-nji ýylda, 24-nji ýylda iň iş beren şokoladlaryň biri bar. Dubaýski şokolad. Şoň ine marožny hili. Edil şo zadyň sowujak marožny hili. Mundan hem halypa Döwran Saparowlara, gönem şonçaragam Goşunowlara. Aýratynlygyny aýt diýdim, maňa şu Babyly berdiler. Hawa. Ýaşjan çagalygyňa dolanmak üçin arabalyja suratyňy ýa mamaňlara, ýa çagaka oýnan ýerleriňe gitmek hökman däl diýdi. Şundan ilk gör diýdi. Şunça işiň arasynda sen çagalygyňa dolanyp şoň keýpini duýarsyň diýdi. Dawayte probuýem. Bismillah. 25 ýyl yzdaky duýgular 25 manatda öňde dur. E, anyk bahasyny bilemok ýöne 1000 manat berseň diýýär. Dowam edýär. Italýanskiý želato morožnolar, plambirleň, ony öz morožnolarymyz garaz entäçe zadyna plan diýeni ýok. Ýöne bärde näme? Diňe Änewiň ýaşaýjylary, myhmanlary üçin däl, hawa, tutuş Aşgabada-da eltip bermek hyzmaty bar. Bu tarapa-da ýaşlyga çenli eltip bermek hyzmaty bar. Oturan ýeriňizde bir iýip görüň adamlar. Ondan soň şu aşaky teswire girip, şuny wideony repost etmeseňem meň zat bilmedigim. Döwran Saparow gowy zat tanaýan adam. Şoň üçin kämil adamlara kämil zat eltip berseň oda. Biz bärde häzir ýüklenýäs. Marožna. Ana o taýda aparat bar ýörite çal. Şu taýda barjomydan çal ýasap berýär bahasy 5 manat. 5 manat. Gliseýliň, ondan ýa kapuçinoliň, kokteýliň, mohitoliň lýuboý görnüşi size ýasap berilýär. Janyňyz sag bolsun. Doňdurma dünýäsi bir aýratyn lezzetli dünýä. Gelmeli, görmeli. Änewde Ahal köçede 27-nji mekdebiň ýanynda. Rabotaý. Indi bolsa biz halypa Döwran Saparowlara elimdäki lezzetden hezil edip sizem iýjek bolsaňyz. 63 44 00 55-e jaň edýäňiz, bular hem jan edýär-de size eltip berýärler. Dawayçy. Doňdurmalar dünýäsi. Rabotaýym. Ah. Ermak. Сейчас проверим. Täze geldi diýýär. Az duzly bilen has duzly. Ine. Ýa başgaça ýa. Açylyşygy. Bäh! Aýlyk alan adam ýüzi ýalymy? Reski. Ýa bismillah. Az duzly bilen has duzly ine. Täze geldi Ermakda. Dadyp görüň. Bäh. Gowy eken ýöne. Ermak ermak golaý ýaly ýa. Hä? Irkik ýaly. Her dänesini bir ýatlama nadýa daş çekdi. Ana. Şuň daşynyň bara. Şu mebel ýalakda näme diýýär şuň daşynyň gabygyna? Näme material kaş gabygy? Şuň şu ermagyň daşynyň gabygy şuň hili başgaça. Allah'ım göräýiň. Hasam gara çigdinde bara. Şu gabygy daşy. Bir ýyl otlasaň, ýaksaň, şondan hem gowy şaşyk pişirip boljak ýalak-da, galyň daşy. Içem dok. Ine, adamlar bu az duzly eken. Indi bu duzly. Gowy has duzly. Ine. Bäh. Duzla çapak asylýar-da bir döwür. Şu jaşyň ysy bar-da. Ine. Ine görýäňmi? Ine, ine men bir zadyň çözgüdini tapdym. Käwagt käbir postuň aşagynda duzsuz diýýärler-a. Ine, ermak çitläp ondan düşmeli eken. Şonda duzly bolýar. Garaz dostlar, Gün her gün bir gezek dogýan bolsa, şo gün iki sany täzelik edýän Ermak kompaniýasynyň täze az duzly we has duzly çigitlerini dadyp görüň. Hawa, janyňyz sag bolsun. Ermak bilen erniňden aýrasyň gelmeýän çigidi hyzmatda. Rabotaýym!